Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün 2022-nji ýylyň 24-nji ýanwary hepdeniň 1-nji güni. Hoş geldiňiz Türkmen halky debati kanalyna. Şu günden men şu gepleşigimde meniň bilen söhbetleşlik ine Timur Serkerde gurýar. Timur, siz bizim vatandaşlarymyz bilen salamlaşyp bilesiňiz. Salam ýegiz vatandaşlarym. Sağ olun. Şu gepleşigim başlamaka size bir video görkezek bolýan İbrahim Ağadan gelen video İstanbul aeroportundaky bizim vatandaşymyz öz uçagyna garaşýan, öz ýoluny garaşýan bizim vatandaşymyz öz oglunyň toýuny görjek bolup gyslanýan, öýüne barjak bolýan adamyň ine videosy geldi dün. Men şunu size görkezeyim. Salam mehriban halkım, ildeşlerim. Hemmäňe de şu ertiriňiz haýyrlyjak. Ne görýäňiz? Ýa-çyn ştalar stollar boş. Bir ýygynansıp bir toparlanıp görünsek da bir men ýöközme ýaman ne aýlaýdyn mara. Bir maslahatly gürrüňler etip bara bir toparlan. Bir jygyň bir gaýrat edaň, bir jygyny bara bir köp zat ütgeýär-de köpçilik bolsak bara. Men şoňa garanti berýän mara. Dünya bir tanar abi. Gollu badır Allah'dan da yardım vardır. Halkın müjdi, silin müjdi diye. Şoň üçin köp pikire batmaň. Gaýrat ediň mara. Diňe maňa gerek gawatan. Ben avara ne ahilli yalvarjağım döwlemek haýyş edýän. Hasan Asel dowam etdi. Ne zamana çel dowam etdi. Bize ýaşajağymyz ýaşadyň. Geljek neslimiň alladat ne diýin. Ola bir havar hiç tattan bir havar ağla. Şolong bir havar bolanına bir kavgat. Şu kıyınçılıkları şola bilmesin. Şola gelecek neslimize Hudaý halmasyn maraşyn ýalyk aýraçyl. Hormatly vatandaşlarymyz, ine İbrahim Ağanyň halkymda ýüzlenişini gördüňiz. Dün habar geldi, İbrahim Ağanyň öýlerine çağılaryna jaň edipdirler. İbrahim Ağa näme işläp ýör aeroportdan? Onuň maşgalatyny etdi. İbrahim Ağanyň ýa-ni maşgalaty jaň etdi, olum düşündirdi aeroportu, gözde ine men aeroportda otyň öýe gaýtjak. Şuraya ýagdaý. Öýüne gelene ýok, ýöne jaň edipdirler. Näme işliýär? Bir ýedi arkanyz baglajak, eýtjek, beýtjek. Aýdyn 10 arkan bagly. İbrahim Ağa ondan üýtgejek zady ýok. İbrahim Ağa siýasatçam däl. İbrahim Ağa siýasata goşulan ogam. İbrahim Ağanyň eline siýasy plakatlarym ýok. İbrahim Ağa biz ýaly her gün çykyş edip YouTube'larda prezidente garşy görüşen ok. İbrahim Ağa öýe gaýtjak. Olum düşündiripdir, şoňulyny mesele ýapyldy. İbrahim Ağa Türkmenistana da bar. Muňa hiç kim işaret etbilmek. Şoňa bir zat etse biz bütün dünýäni alýar. Sebäbi İbrahim Ağa hiç aktivist hem däl. Herek edemeden ok. Diňe öýüne gaýtjak bolýar.
pasollar öýlerini alýan ziyatkalaryndan şunu bildap berip öýlerini ugrutmaly. Sebäbi 3000 läp şu ziyatka alýarlar, 2000 läp ziyatka alýarlar. Bir bilin bahasy $400 barany. Şoň üçin bir gerek öz watandaşymyza hakyky etmeli işini, konsulluk gullugy biderek adamlara $400'dan töläp aktivistler karşı görüşdürüp oturundan ine şu adama kömek edip öýlerini uğratın. Şu adam öýüne barıp öz çağırynyň, ýani öz perdeleriniň toýuny görüp bir şonu bir unutman, şonu ýani syptyrman, şu yetiş baraýaly öňe çykdy. Sebäbi oň näme ömür galdy? Diňe ýani öz çağıryny görmek ömür galdy. Ine biziň efirimizde İbrahim ağa geldi. İbrahim ağa hoş geldiňiz efira. Biz sizi gowy Bizi eşdiýäňizmi? Hoş geldiňiz efira. Alo. Eşdiýäňiz bizi? Sen eşitken? Ha bizim sizi gowy eşdiýär. Ýanyňyzda watandaşlarymyz barmy ýa ýeki özüňizmi aeroportda? Yok, häzir ýeki özüm ýöne jaňak ýaly barar gelir sip bara jaňak ýaly ýöne häzir görnýän adam ýok, ýeki özüm. Doğrudur. Ine hormatly watandaşlar, men ýürüýte aktivistlere barmaň diýip, goşulmaň diýip haýyş etdim. Aktivistler barmaň. Diňe türkmen halky ine ýollar açmak üçin öýde barmaly. Te aktivist barsa, onsoň size diýmetinler ine siýasat beýle ýeni bir zat. Ine şoň üçin ine halktan çıkan adamların öýleri üýşýä barýa. Gelmesin barsın ýollar aşak olsa ine ýürüýte bir adam çykdy açmana goşulsunlar. Eger de şuňa da goşulmasynlar, onu oturuversinler. İbrahim ağa hökman Türkmenistana gider. Muny hökman iýerler, ýöne beýle adamyň ykbaly soň men bilmedim näme bolar. Sebäbi Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň hökümeti daşyndan adam getirjekkä bolup her zat edýär. Haçanla biri çıkmasa, görkezmese men öýe gaýtjak diýip, näçip onu kömek edilsin. Ine şoň üçin ine İbrahim ağa çykdy, men problemam bar, men öýe gaýtjak diýip, onu kömek ediler. Ýöne beýlekler eger çykmasa, näçip ýollar açylsyn. Näçip olar Türkmenistana ýani gitmek mümkinçiligi döresin. Döreme? Dogry. Ine İbrahim ağa, men size bir soru berjek bolýan. Bizim watandaşlarymyz size jaň edýärlermi? Kömek ködürlüýärlermi? Edýärlermi? Soraýaly, samolyot soraýaly. Beretçe samolyot yok, görünüp duran samolyot yok diýen tablo görkedenak, tablo biziň nemämizde uçaklaryň nemesin tabloda görünenak bar. Reislerin hiç gaýt nemesi. Nomerleri reis tablo diýsek görünenak. Doğrudur. Ine biz bir zady bildik, şu ýerde konsulluk gullugy Türkmen howa ýollary bilen aeroportyň başlygyna haýyş etdiler. Tabloda görkezmeň Türkmenistanyň gelýän reisleri. Ine şular charterda gelýär. Charter diýmek ýani goşmaçy samolyotlar. Şonda gelýärler hökümetiň Raşid Meredowyň maşgalasy, ýygyndlaryň maşgalalary, Serdar Berdimuhamedowyň maşgalalary bular gelip Türkiýede söwda etdirýärler şu samolyotly. Yine şu samolyotyň gaýdyşyny gaýdanda onun meşa adam alýarlar. Kim pul köprek görse, ýani şolar bilen gürleşip adam salyp goýberýärler. Hepde 2-3 tane samolyot gerkidi otyr. 2-3 tane samolyot ýürüýte absurd edip otyr Türkmenistanyň prezidentiniň garyndaşlaryny. Olar üçin karantinam ýok, olar üçin hiç adam ýok. Olar sebäp döwlet olarynky. Ine şonuň üçin ýollar açylmaly bolsa, Türkmen halky öňe çykyp hereket etmese ýollar açylmaz. Aktivistler hereket etse, oňsoň Türkmen halky gorkup başlaýar. Ine aktivistler bolsa biz barjak gel. Ine biz ýürüýte baramyz. Biz ýürüýte goşulamyz şol akça. Ine şol akça da däl. Bir adam öýüne gaýtjak bolýar. Şol gaýdy otyrka goşulup kömek etseňiz ýollar açylar. Goşulmasaňyz ýollar açylmadan. Timur, Terkerde eger de İbrahim ağa soraňyz bolsa ine berbilersiňiz. Assalamu alaikum İbrahim ağa. Aleyküm salam. Allah yardımcı olsun size ağam. Tagar ýalkam.
Dağaman öňüne oştaganda bizim şoňa begenjek bizim garap dur, set dur. Hawa. Nisip bota Hudaý ýolgunaşdyk, uçursaňyz Nisip bota Türkmenistana. Türkmenistana baryp tankada çay içmä meseletini inşallah. Taňyr sağ ol. Arzuň hasyl bolsun. Bizde näme kömek gerek agam? Näme ýagdaýlaryny gowmy? Yok, hemme adam yetik bara. Men şu an bir meýatäs adam bara, şu ýigitmeň arzuwyna da bara. Başga da adama Allah tarapdan bir meýatäsler. Hemme adam yetik bara. Ine ol öz vatandaşlarymyza, öz aktivistlerimize ya öz halkymyza çok sağ olsun diýmeli. Ya şu Türkiýede biziň vatandaşlarymyz size telefon etýärmi? Şurada kömek beril diýip aýtýarlar telefonda size. Jagat ýarla ba, kömek edeýilmi näme diýip bara, golda jagat bir olam kän, minnetdar. Söýleme bara. Berekela. Ya da size koşacak bolýanlar barmy garda? Bir ýaňyza baryp bir olaram uşak bolýanlar barmy? Öz hakyny hukugyny näme diýip. Men düşündirýän olar düşünüp başladylar bara. Indi dün şol ene jagat başlap bara, indi hawamyzda bara şeýle neme bolupdy, gaý turupdy da daşardy. Mena içinde öpün. Ýagdaýa görä bizi habar etip toplan bar berersiz bara, bolýa gelin diýdim bara. Ben ýeközüm näçe men ýekö äket bolanak da bara bir gepleşip otursaň da ýa bir köplük bolýar da bir iki adam bolsaň da köplük bolýar, üç adam bolsaň da bir biziň biraz şunýalyk temada bara bir herkimin bir mineniyeti boýunça bir karar neme gurrun edilse bir ulul da bir hawa gurrun dololya mani dololya düşünje dololya hemme zat aýdyňlaşyp başlaýar da bir ýeközüňden kim bilen hawa nime paýlaşyp bolanak bir näme aýtsaň bilen diliň tutulýar nämeden kime düşündirip näme aýtsa onu ýaňda şu türkmenler bolup da bir birleşip de bir düşünje her hili şunýalyk yol hakyny bir hawa öz meselemiz boýunça bir tema gurrun edilse onda başga hili bir ütkeşikler bolup gitjegini bilýän hawa hemme adam bilýär onu. Şoň üçin ýeközüm otin paka ýa-ki näme bolsa ýa-ki habar etip otin geler diýip umydym ba. Agam biz gaty bilen hemme şo siziň çykyşlaryňyzy Hudaýa şükür şeýmerde paýlaşdyr. Russiýa Federasiýasynda we Amerikada we belki Ýewropa döwletlerinde we etbirlikde Türkmenistan işlerinde de paýlaşdyr. Hawa şol siziň gitgeniňiz çykyş bäde hiç gelek bir politika däl zat däl siz agaman ýöňüňizde dolap barsaňyz begenjek hawa ýa şol hawa şurda Türkmenistanyň belki ýokardaky organlary gözüni açmaly etdiğinde olar şol ara almaly däl owa siz öz hakyny talap edip şu aeroportda otursaňyz ol birinji adam bizim taryhymyzda birinji adam bolup siz şu aeroportda baryp öz kanuny hak hukugyny sorap bütün dünýä belli boldyňyz. Şoň üçin bizim şu ýanak adamlar arasda adamlar bizde köp bolsa öz hak hukugyny diňe daşardy dälde içinden talap etdiren adamlar köp bolsa biziň ýaşlarymyzy görüldi we biziň arasda aksaklanmaz bolýanymyzda belki men söwmeýin aýtmaýyn politika goşmaýyny hemme aksaklary görüldi bordyňyz o ýaşly adam o. Şoň üçin begendirýän zat siz öz arasda türkmenimiz we bir saatdan çekinmän öz hak hukugyny talap edip aeroportda oturýaňyz hawa we çağırş etýäňiz şol näme öz näme beleklerden görüldi belki ýaş oglanlara öýüne gaýtyp bilmän gorkup gören nämetçiň bilmän titrap görenleri hemmesine siz görüldi bolup hawa hemmesine näme ine şurda siz nämetdiňiz hawa özüňi görkezip özüň ýaşlygyňyzda görkezip hawa şeýle ýol görkezip dursaňyz hawa inşallah şol baram görseler baram hawa bar türkmenlerimiz Türkiýede 100 miňlerçe türkmenlerimiz bar olaram bir gelip bir
100 tane, 200 tane koşulda şöyle bir hitlerçinde uçup kaytma adamlar var ya bari yani. Onun için men yine berden bizi gözläp duran adamlara şu bizim şol häzirki ýaýlanmady gözläp duran adam baram näme yine de ýüzleresim gelýär. O İbrahim Agany goldap ýanyna baryp ýandy howandar olup bir iýi çykyp owa bir-birine howandar olup owa eger şu şeýtler birlikde güç kaynağı var owa şu hökmen hükmet tanışyp uçurtmaly owa. Olmasa aýtýar aşo aglamadyk näme çaga men ýok diýşenak sizem şol kakmasaňyz ýa özüňiz şeýdip baryp görmesen onda siz hiç kaçanam uçurum mesele üstüňize şol näme ýeşip adamlar bar şo nämede şol bizim pasaportlarymyzda kontrol özleri şol üstüne pul goýup $1000 pul goýup bolar şol wiziat kalja köpürenler bar şol häzirki wagt ulanyp adamlara ulanja köpürenler ama olara bizi ulap bilmeleri agdyl bir osaňyz. Şoň üçin ine şurda hiç bir politikada ýok şurda ýa aktivistem ýok şurda ýa hiç kime berde nämeden okaba şol ýa bir sıkıştırıp duran o kişim şu etmeli koymalı deyip olayı. Her kim öz halk bolup berde toplaşıp halk bolup talep edip şu aeroportda bar yana barmalı ve Türkmenistan'a uçmalı o. Yavaş yavaş şeyde düzgüne geçirmeden halk bolup onda halktan başka Türkmenistan'da düzgün edecek adam yoktur. Hiç kimeden näme daja bizi opozisyonerleri dem ya beýlekleri dem näme etmen däl o. Sizin gözüňizden başlamaly himmatdyr. Ana ondan soň osuzjak adamlar bolar, goldajak adamlar bar owa. İnşallah İbrahim aga şol sizin rapaşatdyr aňyr baranda şu Türkmenistanda näme ýedalkanyny barlap o egerde sizin eňizde bir kılga çykdyran biz olardan hemmesini talap ederiz we haramda adalan gara etdiň oýlaryny özlerinin çağaları daşar yurtta da kapıyorlar hava. Biz bilýäs o şurada näme kim diýeni bilýäs o. Kim gözländiğini bilýäs o. Köp zatlar öwrenirsen o ýene näçe bolsa bizi Türkmenistan goramana bir çalsaz gorarsam hava elimizde gene eder näçe bolsa. Ýene sagaman uçup barsaňyz öz çağalaryny goşsaňyz toýuňyzy etseňiz şoňa begenjekdir bar. Täzinde köp adamlar şoňa garaşdyrýar. Aslında şu edermenliğiniz için şol kanunu ýagdaýda hak hukukyny talap etdiğiniz için gaty begendirdi täzinde Türkmenlemizde doğru maslamadan galan bir 20 ýyl üstünde diňe haramdagy şu katip torul ben erkek adam ýa erkek sakkal adam göremegem. Şoň üçin gerekella biziň hakiki Türkmenimizi gerekende näme İbrahim Agam şol Murat Kurbanow size telefonda näme gerek bolsa aýtdyň bizem kömek ederdik näçe bolsa. Biz boş söz aýdamyz ok, näçe bolsa aç galmaň, korga almaň şöyle aptalyňyzda mesele şol telefon etdi adam bolsa berekella ýaşlarymyz elbetde olaram öz şu sizi görüp näme edip sizden görüp dalýany bolsa o gaty begendirýän zat bolýar ol. Taza bolun. İbrahim agam, siz kyn görmän şol Türkmenistanyň kassasyny görkezip bilýäňizmi kameraňyz bilen? Ha, adam barmy içinde? Ha, adam ýok eni. Ine beýlek kassalary görkezip bilýäňizmi? Daptalky kassalary. Ha, ine ýapyk bu Türkmen kassasy şol Türkmen howa ýollary. Türkmen howa ýollary. Görnýär. Başka kassalar hem görkezin açıkdygyny. Biz göreli olar açykmy ýapykmy? Ha. Burada şurada diňe Türkmenistanda belki Türkiýe howa ýollary uçan bardyr şoýda näme uçan charter reýsler bardyr şurada. Uçuşlar köp men görkezdim nämede ýanky yürüyüşü kartany görkezdim. Häzir gerek bolsa görkezärmen. Onda näçe uçup bolmaýan kalan. O uçurmalar haramlar. Yok uçuşlar var. Diňe Türkmenistanyň prezidentiniň garyndaşlaryna, Serdaryň, Ýegenleriň garyndaşlaryna. Burada Recep Saparow başga adama ýok uçuşlar. Burada sizin ýagdaýyňyz baňary şu näme pasostva telefon etmek näme
Türkiye telefon etmek var, aytmak var. Şol nämese şu adam bir ne rekim de şu adam orada keteler kasa nämetçe kim ýere goýdy ýeköde pulsuz Afrikalar al. Bizim milli liderimiz o zatlar gerekken men gönaýdyn. Bizim milli liderimiz öz aladasy bilen häzir Serdary prezident etjek bolup her zat edýär. Ol öz aladasy bilen. Biz onu neme biz ýaşulyny goý beräýli. Ýaşuly. Siz bizi eşdiýän bolsaňyz öçülen telefon. O batareykaňyzy nemetmeň, ýa-ni ulanman köp öçülen telefonuňyzy biz efir alyp baraly, sizi päsgel bermerse o ýerde size kyn zatlar etmek. Şoň üçin eger wagtyňyz bolsa efirde galyň, bolmasa onu siz efirden çykyp bilersiňiz. Bolýar çykýan. Bolýar. Biz häzir sağ bolun. Köp sağ bolun. Taňra gaýrat edin. Biz bu oynýas sizi görüp gaty oynýas. Bolýar, size de sağ ol, minnettar bara. Ben ala davet ýaňyz Allahdan gaýsyn mara. Men ýekede bilýän, men ýekede halkym Hem halk sizi golýar, hem halkym Türkmenistan'da sizi golýar. Bütün dünýäde Türkmenistan'da sizi golýandyr. Al bolýar ýasy. Sağ olun İbrahim. Sağ olun İbrahim ağa. Olle. Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Hormatly vatandaşlar, ine serdim. Näme bolup geçýär? Bir adam garaşyp, 2 ýyl garaşyp, çydaman, her bir öýde ýaşak görüp, ýa-ni köçede ýaşak görüp, gurgulu kösenip bir patron muny nefsi agyryp bir ýerde ýaşadýar, alýar. O ýerde ýaşap, o ýerde de wagt, ýa-ni dolýar. Indi bu öýüne gaýtmak wagty bolýar. Onuň üstüne de 2 ýyldan bäri şu reýsiň açylyşyna garaşyp, oğlunyň toýuny innikay, şu her prezident diýende ine 10 ýaşyny aşjak, ine neme gün aşjak, ine beýlek gün aşjak, ine plan gün aşjak diýip görgüli ýa-ni şol toýlaryny geçirip gelýän adam. Şondan bizar bolup, hemme zatdan eýýäm doýup aeroporta gelip oturýar. Şu adam siýasatçam däl, şu adam hiç ýyl siýasatam ýok görgüliň. Ol bilimlerem ýok siýasata goşulýaly. Eline plakatım ýok. Her geplerine siýasat ýa-ni ne hükmede ne prezidente bir ýamanlyk aýtdy. Diňe öýe gaýtjak bolýar. We öýe ýeködüň gaýt bilmejegine güwün ýetip, bu adam hemme watandaşlarymyzy çagyrýar da, ýa-ni gelin bile üýşeliňe ýol açylyň, bize öýe gaýdyl, size öýe gaýdyň diýip, ýa-ni şu adam bizi hemme ben departamansama Türkiye bolmasa men baryp otururdum. Şonuň üçin watandaşlar gollalyň ýaşlyň gollalyň şu ýerde eşdiýär aýdlaryň. Aleyküm salam. Bravo, öçüreýle muny ýalňyş bolupdy. Efirde. Şuraya gollalyň ýaşlyny eger kesel adam bolýan bolsa, ýarawsyz adamlar bolýan bolsa, ine häzir moment ol ağlap ýa ýapanyňyz hiç zat bermeýär. Ine aeroportda dökülýäňiz, aeroportdan siz ýürüp alyp gelýärler. Ine serdim 55 tane näse boldy, ýarawsyz adam. Şolary akıtdylar. Edil ikinji gün akıtdylar. Şu ýaly siz aeroportda baryp, şu ýerde otursaňyz, ine şu ýerden sizi alyp giderler. Egerde gitmek planınız var bolsa, ya hakikam Türkmenistan'da işiniz var bolsa, ya barmalı bolsaňyz, ine ýollar. Eger de gitmek planınız bolmasa, ýöne ýollar açylmany isleseňiz, ine gelin İbrahim ağaň ýanynda, gollan onu, gepleşiň, çaýyny berin termizde getirip, gurleşiň, oturun, gollan, ýa-ni polis gelenine düşündürün. Ine İbrahim ağa otur, şonu näme bir gelip çapım etdimi? Ya elini gaňryp alyp gitdilermi? Ýok. Hemme de kanun esasında ol kanuny bozanok, adam öldürenok, eli yaragylýar, hiç zat ogurlanok, otur bir ýere gitjek bolsaň nire barmaly? Aeroportda. Ine şu aeroportda otur öýüne. Kanun bozmaly. Edil şu ugru boýunça hereket edip otur. Şonuň üçin ine hormatly watandaşlar, diňe bir ýol bar, öýe gaýtjak bolsaň aeroportda barmaly. Ýol açdyrjak bolsaň şu ýal çykan adamlar gollamaly. Başga ýol ýok. O konsulsta 2 ýyl bark gördük. Olar hiç zat çözen ok. Ýöne haçanda siz aeroportda barsaňyz,
Onam jurnalistler böyle bütün dünya aydıp başlasa Türkmenistan'ın prezidenti ılga batşa ýoly. Konsula da gürlemeýäram. Türkmenistan'ın prezidentine bir sözü bağlı şol, bir söz açın diýmek bağlı. Häzir çeldi şol açynyk sebäbi ol öz aladasy bilen. Sizin seslerinizi oğurlamaň ýoly bilen 2007'de etdi, 2012'de etdi, 2017'de etdi, 2024'de etmez ladyny öňürtülýär. Sebäbi halkdan gaty gorkýar. Şoň üçin ýollar ýapýar. Pikir etmeyen aktivistler için yollar yapıyor. Ya biz yine çıkış ediyatı yollar yapıyor. Yok. Serinin içinde de yollar yaptı. Bu bizden korktu ya. Gurunu yok. Yöne esası maksat. Önkü planlarını öňe çıkarıp yankı. Öňürek çıkarıp öňürek etçek olup. Serdarı katı çalt ýagdaýda prezident edip. Ülkerin öze Nazarbayev ýaly parlamenti alıp barar. Meclisin başlygyny bir aýlyk goýýar da oň üstü bilen falsifikasiya edip, siz bardyňyz, saýlawa barmadyňyz falsifikasiya edip, şol sesleri ogurlap, serdary prezident edýär. Inni bira halk maslahatyny ýolbaşdy, beýlekden prezident. Inni koýun näme? Inni koýun bolsa, halk maslahatyna ömürlük halk maslahatyny ýolbaşdy edip özüni saýlatmak. Üçüncü oýun näme? Üçüncü oýun içinde halk maslahatyna ol pamperda siyip ýören adamlar böküp çıkardı. Yaşuly, siz bizim arkadağımız bolmaňyz, arkada ýylny etdik. Arkada asyr gerek bize. Indi sizi prezident dälle, sizi paça etmeli. Biz sizi paça hukmunda görýär. Sebäbi sizin aýdan zatlaryňyz, sizin meýläp adam ýaly gürläp bilmeýän meýläp aýdan sözleriňiz bize gudrat bolýar diýip ýanky hemme Türkmen halkyna dönükli edip bular muny paça ederler. Hemmeden bir ağızda ses verip, bir ağızda gürläp muny paça ederler. Soň ýene bir beýleki bir balygyna tiýip ýören iksan ýaşul böküp çykar da, ine bizim paçamız var, ýöne paçalyk ýok. Bul bir arkada asyry däl. Bu zatlar bolmaly, bular bikanrak bolýar. Gelin adamlar biz paçalyk edeli. Türkmenistan paçalyk ederler, ine paçamyza ma otyr ine. Eýem gürläbem bilen ok meýläp başlady bulundy. Şu ýal paçamyz bolsun, bütün dünya görsün, üstümizden gülsün diýip muny paçalyk açylyrdy, şonu paça ederler. Şondan soň bizim çıkış etmeyene nemenin, ne sizin, ne Türkmenistan'na gamçılınıp oturun çağırmaların bir zat diýmene hak yoktur. Sizin işläp gurýan jaýlaryňyz, sizin işläp barıp aljak maşinlaryňyz, sizin barıp şöyle maşin sürüp oturýarka, sizin ýanky howaňyz hemme zat paçalyk geçýär. Ýegenleri sizi o berk saklamak üçin, ýollar açyp sizi gamçylap saklamak üçin ýegenlerini her welaýatda goýar. Sebäbi olar bir zat diýsem olar kanly serden ok. Daima aýtdy, bu tordy, gönü giderler üstüňde. Ine şu ýaly durmuş öňüňizde garaşyp dur. Olam kiçik ädimden başlaýar düzeliş. Kiçik ädimden. Şundanam ýatyp kalsak, şundanam uklap kalsak, onu bize gaty çalt ýagdaýda paçalyk gerek we meýläp durun, gürläp bilmeýän türkmen dilini ýadyna çykaran bir geroinşik, psihik tarapdan giden bir adam gerek. Sebäbi şu Türkmenistany paçalyk geçiribem, paçalagam muny türkmen däl adamlar ýanynaky şu türkmen däl döwletine satdyryp Türkmenistana ýitip gider. Ine boljak ýol men size aýtdym. Başga ýol näme paýdam ýok, sebäbi başga ýol bolmak üçin başga şertler gerek. Ine şu ýol bolmak üçin bizde hemme şertler bar. Näme şert? Halk maliýaly oturup turan ok. Halky daşyna goýup, häzir öz paçalygy edenler siz awtomatik ýagdaýyna öz rahatlygyňyzy ýitirýäňiz. Sebäbi Türkmenistan döwleti ýok bolýar. Ine Sovet Soýuzyna pasportyňyz bar da, Sovet Soýuzyna o 3 tane adam çykyp ýok diýdi, bu tordy şondan soň ýuridik tarapyndan muny ýapdylar. Sizin eliňizde pasport bolsa da o döwlet ýok. Ine şu ýaly Türkmenistanyň grajdany bolup gelip ýörsiňiz, Amerikada agzyňyz doldurup, biznes edip, pul gazanyp, hedil edip, öz garnaşlaryňyza ölmediýän pul geçirip, bir rejimi gollap, rejimi finansiýet edip, rejimi saklap gelip ýörsiňiz, bu da
Ýöne bir günne paçalar geçen wagty. Bular gatçalt edýär bir kamçylygy. Şondan başlap sizin grazdanlygyňyz ýitýär. Türkmenistan döwleti ýitýär-de, şoň Türkmenistan döwletine hemme dokumentler, kanunlar ýitýär. Täze döwlet gurulýar. Paçalyk, Türkmenistan paçalygy. Türkmenistan paçalygyň sizde pasporty bolmasa, siz şoň raýat edýär. Size Türkmenistana gelmek gadagan. Ofitsialna gadagan. Ine şonu isleýäňiz, ine şol geler. Siz perjewat etmeň. Berdi Muhammedowyň Türkmenistany süýşýäli, Türkmenistany uğurlajak bolşýaly sizin aklyňyzda da ulaýal watançylyk ýokdur. Şoň üçin şonu ine gelip dur. Ine biz opozisiýa bolup, uly bet bagçylygyň öňüni size düşündirýär. Ine 1991-nji ýylda opozisiýa şunu edilmedi. 2007-nji ýylda opozisiýa şunu size düşündirip bilmedi. 2021-nji ýylda o her 15 ýyldan şuraya çalışmalar diye ya prezidentler garrıya. Inni bular ölmese TR'den başka sistema geçip döwleti ogurlaýarlar, yani vatany ogurlaýarlar. Niyazow yetişmedi, inni şunu Berdi Muhammedow yetişip etjek bolýar. Ine biz opozisiýa hökmünde biz analiz edip hemme iýdigiler ädimlerini seredip içindäki ýagdaýlary bilip içinde hökümetiň içindäki premierler, vice-premierler, ministrler, prezident sovetdaki adamlar, hekimler hemmeden informasiýa barýan ýoluny ine size aýdypdy. Bul bir erteki däl. Sebebi ünsörüň iýdigiler barýa ýolunda. Erteki siz ertekide ýaşap bir zada tamam bolup asmanymyz parahat diýip geçip ýaşap ýörsiňiz. Türkmenistanyň içindäki hekimleri bilenýär. Siz öňküýäli ay meni basmasalar bolýar, men näme diýseler, ýani pripiska ederine iýeren, menden hiç tat gernok diýip watanymyzy satyp durýarsyňyz. Özem bir köpük ödemde bir sözü meýlep durun, gurulýa bilmeýän bir adama satyp durýarsyňyz. Ine men şonu size ýatdyjak bolýan. Ine hukuk bozyan gurumlar. Siz aýdýan. Siz bir sany geraýyny urup psikitaýdan kellesi giden meýlep durun adama hyzmat edip, ýani şoňa wepalyňyz edýäňiz. Soň itin ýani medalyny almak üçin watanyňyza dönük edýäňiz. Ata babalarynıza dönük edýäňiz. Hemme doğun garnaşyna dönük edýäňiz. Ine onun netijelerini paçalyk bolunma birinji taýagy siz urarsyňyz, ýersiňiz, sizi zindana basyp işiňizi görerler. Ine şonu kim paçam diýip aýagyna ýykylyp ýalap dursa, ine şol gowy ýaşar, kim şonu etmese, wyjdany namysy çatyp, öz ata babalaryň ýerini dönüklük edip berenligini bilip namys etse, ine olar zindana basyrlar. Ine size ýol. Diýmek sizin çağrılarınızdan, sizin aktıklarınızdan şu yolla gitmeli var. Başka yol ettirmeliler. Dine şurun ellerini ayaklarını yalamak. Sizin gıyılarınızı zoranına ağlamalı. Qaytip barıp ellerini ayaklarını uğuşmalı var. Ne şu yol edip dur. 15. asıra. Bütün dünya bir yolu Türkmenistan halkı, Türkmenistan'ın meýlep durun. Yani aklı giden adamın yolu dine aklı giden yol. Ine şoňa gidip dur. Men dine size ýatda diýänler. Onsoň ay bize hiç kim aýtmady, biz bilmedik. Biz bir baranlyk, biz inanmadyk, biz görmedik diýmän. Ine opozisiýa hökmünde, DVT lider hökmünde, opozisiýadaky iň güýçli toparlaryň bir hökmünde ine biz size aýdýar. Hormatly watandaşlar. Şuraya diktatorlar inanmaň. Ine Nazarbaýewam şeýtjek boldy. Halk aldyryp şonu ýok etdi. On ýanky şekilini ýol kaňdaşyna maşynyň götüne süýräp aýlap maskarasyny berdiler. Öýde çykyp aýtdy, meni pensioner maňa dat diýmän. Elinden hemme zady aldylar. Indi Tokayev öz ýanky diktaturasyny gurup başlady, Putin'iki. Şuraya halk çykyp dogry ýola salmasa, dine şu ýollar garaşyp dur. Sebebi hiç wagt hökümet ýerde ýatmaz. Hökmen bir eline alır. Häzirki döwletde meýlep durun, özüni oňurmaýan psikitaýdan bir
Kellesi giden logika taýdan hiç ýyl karar çekdirip bilmeýän bir artist, komik şol yerde yatan hökümeti eline alıp oğurlap dur. Ne içinde ministrler, vice-premierler, Dvarcow perevorot etbilýär. Ne hukuk gorayan gurumlaryň akıllı yetip, aňlary işläp, halka şunu çalıştırıp bilýär. Şuraya biz bir bigaýrat bolup dursa, bütün Türkmen halky bol. Ine men şonu size ýatdatjak bolýan, ýadyňyzdan çykarmaň. Häzir moment. Saýlawdan soň, poýdykdan soň, böküp ýa uruşga turandan soň, sen böküp uruşanyň hiç kime gerekkä. Ine men şonu ýatdatjak bolýan. Timur, size soňra berýän, şu meselede men şu ýaly pozisiýama men halkymda düşünürdim. Mümkin men ýalňyş ýandym. Mümkin men näme dogry ýandym. Siz näme diýilersiňiz şu meselede? Içindäki häzirki işläp duran hemme men bolsun organ işleri bolsun, harby işleri bolsun, telewizion işleri bolsun, hemme olan baramy biziň halkymyz ýöne siziň aýtyp geçişiňizden şol narkoman adam, şizofrenikowy, etýän işini bilen ok, illetine taýak degen owa, ýa-da gereýin oraya akşama da kip etýär. Ýetirne turýa, gereýin oraya samolyot tutja, tankda binýär, atýar da etýär. Türkmen halky gyrýar owa. Şonda da mara, men şo düşünemek, da mesele şu gün ne wagt geldi, adamlaryň da aňyna girdi şol öz çağlary başar ýurtda kapýar şol näme telewizion işgärleri we belki watan hawara düşen işgärlerin baram hawa. Inde olaryň da kellesine girýän boldy. Olar inde men düşünemek boldy. Nädip şol, nädip bir wyzdanly, nädip bir şol şuňa haramdagy, şuňa hapa adamy, şuňa bir näme bu musur adamy we hapa adamy näme etýär. Şol arada biziň arkada o näme mesele haçan seretdiňiz telewizionyda da diňe şoň näme arkada gününde, arkada hepdetinde, arkada zamanında owa şeýle işler edilýär owa. Öz türkmenimiz görkezden okor, öz arasa türkmenimiz görkezden okor, öz arasa watanymyz görkezden okor owa. Beýleki owalamyz görkezden okor. Dirýä kırılar görkezden okor owa. Paxta näme owa, patratlar görkezden okor. Biziň arasa beýleki vilayatlardaky halkymyz görkezden okor owa. Ondan için o bizim güçlü görüşlerimiz olur, görüşlerimiz olur. Din televizyonda 24 saatlap haramdağın nämesine o izin yalap durur şol. Şol sizin näme şol size utanış däm şol. Mesela men şol halkymy şol aýtýan geplerni televizyonda işgärle aýdym bile. O näme size näme dämi? Sizin öz çağalaňyz bar o. Indi sizin gelinginde muna da adam aýtyp geçdiňinde sizin çağalaňyz indi daşarda da atdy şoň tohum tije zoran wagtynda howa karanda dogony gardaşy zor etýän men gyzymy zorodun gyzygyny aldym howa maskar etdiň howa sen o zorda to säjinde haramdagy zamanında şo haramdagyň tohum tije ýaşamaly başga türkmenler ýaşamalylar. Şoň üçin diňe arkadagy şöhrat diňe öňe arkadagy biz size ýetirim ýalar iziňizi soň kızım ýalar sowa. Diňe siz bolsaňyz bolar diýip etraf häkimleri, vilayat häkimleri o hemme ýüzüňiz bile egerde şükedek siz bilen şonuň goldap da nämesi unda sen var ýetirsiň sen öz biziňizi zorlap sen bar ýanan bara şol öz türkmen siz öz türkmen adyny aýryň siz türkmen dälsiz. Owa siz özüňiz türkmen diýmäň, siz öz ýurduny watany säýäsiň bar ýanan dönük ýagdaýynda men harwa adamy Mesela bar yanım dönük diýip hata etýän owa. Al gelin häzir şol biziň sözlerimizi şol dinleýänler badyr owa. Ýöne şol harwa adamlar şol harwy näme kurum harwy näme çaslamyzda harwy çaslamyzda köp zatlary şol telefonlar alyp köp zat informasiýa köp baranok ýöne alýanlar badyram. Ýöne belki häzirki şol hakimlikdäki adamlar baram. Elleňizde telefony işläp durýar, özüňiz çağalaňyz da şöyle okap berýär. Çağalaňyz berde okap berýär. Daşy sizin çağalaňyz berde konsulstw pasolda adamyň berde işläp berýär. Harazadyň nämesi komandasy sizin çağalaňyzy konsulstwa baran wagtynda meňe ýatyp tursam men saňa pul berjek, konvertasiýa da molla diýip hawa.
Size de utanıştayım şolar. Size utanıştayım şu şeyle olup mazhar olup göz. Bütün dünyada. Size utanıştayım. Belki nämelerde akli yurtlarda kafilerde okap bir muallimler hayran galy. Ol paky bizim türkmen okuslamaz konvertasiya alıp bilmem siz şöyle öýlerini satyp gowa, şöyle öýlerini başga strokada işläp soň yatyp ýadap şu strokada ýokardan gaçyp ölüp ýörer gowa. Siz näme bu zatda serediňiz gowa? Soň ýine öz halkymyzy ýüzüne bile. Ýerjüde näçe adamy Aşgabatda gidip belki nämede üstlerine izdivaç etdiler o. Amma nämede gintalarını belki amurlu toğlap sayedip izdivaç etdiler o şu çıkan adamları. Belli tanak, 30 tanak ayal maskalanı, 20 tanak erkek maskalanı o. Hani şu doğanları da atır. Hani siz buraya yüzlendiniz mi? Halkara gorumuna yüzlendiniz mi? O näle hareket bolýar ol. Şoň üçin bar halkymyza yüzlensin bile. Şu günden şeyler bizim şu çıkışlarımızda seriten adam olsa hemme yüzünden eğer häzir şu häzir wagtda içinde daşında her bir türkmen politik bolmasam şu hemmeden bizi politika öğrenmeli säjinde bizim nämämizi bizim watanymyzy ýertibirden satyljak bolup bizim watanymyz şu watanymyzy öz watanymyzy goramak üçin we kanuny bozman konstitusiýa bozman şol nämäni öz ýurdumuzy saklamak üçin, satylmasy üçin bizim bary bilen herekete geçmelidir. Size bir aýtyp dursa, eger de siz şol urlan adamlar şol jiza çekýän adam şol birem çykanok aýdanok aýtmasaňyz kim etýär? Kim size kömek etýär? Soň aýtýaňyz aýtaşa jotdaklar bize kömek edip bilermi içinde? Hawa edip biler, özüňizde bagly bolar. Özüňizde bagly bolar. Öz oturan ýeňizde kim ýüňize gelse, kim üstüňize gelse, ýazyp bize ýermeli, ýazyp ýermeli. Aktýörek bolmaly adam diýen zat bar. Halk diýen zat bizim öz nämämizde şu organizasiýa bary sizi halk bolýaňyz. Säjinde men aýtmaýak, bugün siz işläp ýörsiňiz, ertesi siz näme etýär? Özüňiz görtü sizi adam ýa-da hata edýän bol. Ertesi gereğini oraya etmeli şu aýdan gepsiň 98% edilmeýär. Men harwa adam anaýym siz maňa. 99% edilmeýär. Säjinde men edilmejikden bilmeýär şunu aýtýan zatlaryny. Şu aýtan zatlaryny şu ýerine ýetirip bilmeýär. Harwalar ýerine ýetirip bilmeýär. Men bu ýerine ýetirip bilmeýär. Men bu oň aýda ýetip öz şahalaryny, enesini, ejesini satyp durur. Ol öz ýurduny başga adamlar oran satdylar, öz ejesini, doğanlary satyp durur häzir. Bir beýle bir türkmen bolmasyz, bir masaret diýen adam bar, beýtmende. Inen dikilläm aldyryp bilemek bir harwa adam olarak. Biz barsa kimin öňüne geçeler? Gelin mi geçeýin mesela? Men satjak ya Murat Gurbanow satjak adamlaryň öňüne geçilmeýär. Türkiýe barar wagtynda Murat Gurbanow tosun ýandaky her ikinji adam hem mesela agent bolup çykdy baram. Şol agentler üçin biz hereket edilmeýär. Kim üçin biz hereket etmeli? Oýanaýan adamlar hemmäge. Ol hemmäge bagly, hemmäge diýişdi bizim ýadanyň bardy türkmenleriň baryna, türkmen watandaşlaryň bary diýişdi bu saat aýdan atlamyň bary. Türkmenistan elmede gitmir. Mesela misal etjek bolan misal. Mesela häzir sana gördük. Şu näme içinde Awganistan içinde sanamızda 3 milyon diýerler türkmen ýok. Awganistan'da häzir hemmesine bilelikde şu etniki türkmenlerin barynam toplandı hasap geçen wagtynda Hazar reisleri hem içinde türkmen var eken. Şu hasap edemizde nämede Awganistan'da 6 milyon türkmen var o. Onda Türkmenistan'da näme dip kaldyryp näme etjek? Türkmenistan'da 2 milyon 700 bin adam var içinde o. Hawa Awganistan'da demokratiýa var, telefonları işläpdir, sotowy telefonları işläpdir. Öz hak hukugyny da talap edip durur hawa. Köçe çykyp durur hawa. Şu ýagdaýdan Talibanlar ýagdaýyndan şu köçe çykyp öz arzuny aýtyp durur hawa. Onda şu ýerde Türkmenistan şu men gepleşim diýen şu nämede galar? Awganistan'da galar. Awganistan'da belki Türkmenistan Awganistan'a geçkiler näme? Şeýdip dokabir gapdalan serediňe gözüňi açyňa. Gözüňi açyň biz ýanda şu haramda goldaýanyň bary men o serediň. Etraf hakimleri we vilayet hakimleri bary siz ýalla. Egerde häzir şol näme falsifikasiýa etseňiz şol näme etseň. Ýerde şol halky şu näme diýen wagtynda ýa halky edip de bilet ýa şol näme şu haramdagy ana oğlunun tezary
Oyun wagtda şoňa näme olda bermeli deňizde şu siz özüň avtomatik siz şu näme düşkalýan hawa şol haramdagyň patdelini kokkalýan bar ýalam. Bizim razrabotkamiz bar wa bizim her bir variantlarymız bar. Şu Türkmenistana şu nämetlik bar, haramdagy ýeňmek bar da. Biz şu öz usulunu ulanyp da elem ulan şu haramdagy aýran wagtymyzda bizim bar ýalam şu oda dipden çykarsan bar ýalam tokum tiýdim. Şu näme de tokum tiýdim näme ziyan eder o. Şol üçin öz geljegiňiz üçin ediň, öz çağalaryňyz üçin hawa. Ýerinde bir Türkmenistan halkyny ne watar tiýatdan çykyrdyň o. Öz çağalaryňy satyp durdy, eneňi satyp durdyňyz özüňiz. Bitmän endi, bitmän. Halaly hereket ediň arasda bolma. Bütün näme şol nämelerde kanallarymyzda bilen şol näme watan habaryny bar yalan hawa. Näme illüz ýaşap ýör, näme şu düş görýärmi ýa-ma? Oturada görünök mü? Etdiýär bet hemmesi haram 99% baram, yalan zatdan baram. Edilen zat yok. Tüňe ogurluk, jümürlük, gezmek, urmak, genosit, hawa, Türkmenistan dağıtmak. Urmak, genosit, Türkmenistan dağıtmak. Bize şu rejimden başka güçle bizde näme häzir ýok. Men Harwadan bolarak bir nomerle bizim düşmanymız häzir haramdan özü we rejimi şoň. Ve yallaqları süňüsiz bolýan da o. Ýa-da häzir ýygy gündü ýetide aşmaja ýalap bilen yallaqları o. Gelläňiz galdyryň özüňi türkmenliňi biliň özüňi. Bar ýanam türkmen o. Han türkmen Gülçük imperiýasyny düzdüler türkmen diýip. Osman imperatorlugyny gurdular türkmençilik bilen o. Indi bizde ýok erkek adam galmadym näme? Eleýär galdym nä? Şoň üçin bar ýa-da çağırýan men aktiv bolmana baýarym. Zona getiň birik-biriňizde hawa. Birik-biriň goldaň o. Biz çiňelikde men bärde ýaşap bizde hem öýümizden bar, maşynlarymyzdan bar, problema absolut ýok bizde. Biz siziň üçin etjek bolar şu atlar. Biz öz watanymyz üçin etjek bolar şu atlar. Burada adam näme oňam işi bar, normal iş bar, çağalar, maşgada gülýalyk näme gülýär çağalar we maşgada hemme atar yerinde o. Problema absolut ýok. Olam gidip o Kanarska ostrovlarda da hatta ya mihmançylyga gelip ya awa gitsek aýalada. O beýlek aýlansak da etsek o goýun kesip bäziden bir türkmençe etsek bolýar öz aramyzda. Siziň bilen ulaşmanda o. Indi näme şu arasda adamyň çykyp başlan wagtynda nojeri ýüzünde adam ýok. Näme dewlet edende gorkmam, näme dewlet eden bilýär. Onuň gorkmam diýen zat ýok. Olary kömek etmeli, olar bilen dewlet bilen birlikde bolmaly, dewletni goldamaly, dewleti ýol berkezýär. Dewleti öz pullardy harjap ýör şu öz türkmenler üçin, öz şu türkmenler horlamasyn diýip öz pullary harjap ýör. Bizden hem köprek etdi şu ýetgen işe, bizden köprek şu. Hatda hemmemiz işler bilebilirlik iş atdy hawa. Onu goldamasaňyz siz häzir şu öz etgen işini bilmeseňiz hawara şaýmala. Näme tek bordy biz maňa telefon geldi maňa aňardan näme bir raýondan hawa. Biz näme tek o Türkmenistan içinde adamy gorap biler, hawa gorap biler. Ýöne şu içindäki adamlaryň baryny şu näme informasiýa beriň. Kim polisiýa, kim участковой hawa, kim näme şu ta Aşgabatda barynça. Hemmesiniň atlaryny ýazyp almaly hawa. Kim gelýär hawa. Şonda biz gapdandyryp kömek etmek hawa. Indinde oyun başyna adamlaryň bar hawa, telefonlar gelip dur hawa. Ýöne näme sorak berýärdiňde şu soraklaryň jogap berip durýar. Şu aýtýan geplemeden dogry, etýän işlemeden dogry sädinde biz etjek bolan işlemizde ýa bir etjek bolan adamyzda bir aýdamyzda özü bir jogap berimizde bir topar ýürüýär getmeşät, bir topar sosiologlar we geopolitikler näme tek bolýar hoşuny. Biz şol kömek edip bilýäsmi o näme tek bolga şol. Näýärde şol üçin gowur, näýärde biz şol gorap biler tiýip o. Şoň üçin edilip durýar, köp edilip durýar işler bar o. Mantkurt bolmaň, analiz ediň, işler adamlar görüň o. Adamlar gijesine gündüz edip işler otyr o. Ady käbiri şu Murada öyle gitmişät o şu bir gün diýip zata degenýär Fahir o Abunamen diýip jogap bildim näme diýip aýtdy Timur aga diýip o. Men aýtdy berekalla hatda bir diýip jogap aýmala bir bolmasa ýatyp bolan o gijesden çyksyr telefonlar ýetip durýar. Bir topar adamlar ýa-da öz ýadary barda daşurutda galyp durup köpse o ýerde pasollar waka konsullar waka kime gerek bolar ol konsullar işlemese konsullar öz nämesini öz işini alyp barbajak bolsa daşurutda olar näme gerek? Eger size pasosso konsullar şu işlet bilen daşurutlamazda. Eger size
şu haramda rejimi işletmene may bermeyen olsa, şol size diktavat etken olsa, onda işlerini taşlanda politik ubiyişi soran bari gılam. Bir günde rejim ütken mümkün, bir günde sizden bağlışı atarı var. Sizden bir halk bilen tawa. İçinizde hayvanlar ma bar yönü, men o hayvanın goldamak ben belki bizim ölküjaglarymyzda öldürler ýa-da nämet diýip pul sorap ol näme dip. Olarda da bir arasa adamlar diýjek men. Bar ýöne bu bir soramaly, şunda haramlar rejimi ütkek diýip hawa. Ol Türkmenistan'da ýeköz galda öz melligim. Men melligim, maňa söwün adamlar Türkmenistan'a gelmeli däl. Maňa haramda diýenler gelmeli däl. Men olan barym gerekende ýoşortan ýolamy yapıp tohum tişini dağıtacak, ayalları eline alacak, ayalları başka da ağdalı geçecek. Onların başka bir yıl geçer, 2 yıl geçer. Onların başka yurtta dağı kadar berdekle dağlar, öylem anlıyordu dağlar deyip sol hareketleri ettirup haramda rejimi. Bu jile odakta düşünüyoruz yok hava. Näme siz açıp siz nire gideceksiniz Türkiye'dekiler? Türkiye'de 100 milyonlarca adamlar var. Otiyunuz var, kapışıp otiyunuz da var. Kaçın Murad Ağay'dırka, ya Musa Edirka, ya Timur Edirka, kaçın Akgül Sapar Ağay'dırka deyip ova. Näme garaşýaňyz? Bir adam gidip bilýär, ana görsen İbrahim Ağa çykdy, ýeki öde pahyr öde, şu näme diýär, aeroportda oturup şu näme garaşyp dur pahyr. Şu gün mobil ýerde bolar deyip ova. Pahyr bir näme durşul. Garaşyp şu nämede telefonda getmiş dur pahyr ova. Şu dewet edem dä şol hiç kimin dä şol. Diňe bir halk adam içinden çykan adam şol. Nämen de şunam halkı şunam goldaňyz ogasy. Biz aktivitleri goldamaň, onu goldamaň, onu dinäçe onu goldaňyz. Näme telefon ediňiz näme belki näme konsullar pasollara. Näme öz başta hareket ediňiz okwa. Näme durduňyz? Öz çağalaňyzy ýigit çekip durup hem ýerlerde. Öz çağalaňyzy özleri satyp berýär. Pul tapmasa ol näme öz tenini satar da baňa bar ortetdi howa. Ortary öz ýörür howa. Öz näme newinesini tatary var. Şeýtleri adama bara. Bir oýanyňa Türkmenimiz. Bu Türkmenimiň taryhynda şol atap boldumy? Ýene bir zat diýjek adam bar şol. Egerde şu haramlarda her kimin şu näme etrapdaky berdim okudyň ýallaklary, etrap häkimleri barygyny bildiresim bile. Vilayet häkimi barygyny. Eger siz yallak edip şu bugün şu ýygyň öňüne oşap şu näme Türkmenistana şol haramda satsaňyz, şoň başga gelmeli, sen götüňizden oşaly, öňüňizden oşaly, sizin tohum tejini gelmeli, bizden gyzlama zorlamaly, biz şondan dymmal diýip aýdyp dursaňyz, onda sizin barygy tarihta kızıl ýazary bar. Ýazyp duran adamlarymyz bizin güýçli türkmenlerimizden bar o. Taşar ýurtda hawa ýazgylamadan bar. Olar şu hatda ýazyp durýar. Şeýle 2022-nji ýylda fevral aýynda şu näme bolan wagtynda şu näme tek şol haramda öz oğluny şu näme prezidentligi näme wagtynda şeýle götüňi oşadyňyz hawa. Şu adamlar öz ýurduny satdy diýip şerde hemme taryhymyzda ýazylýar şu hawa. Sizin geljeğiniz ýok. Men aýtyp berin, ýene aýtyp berin, boljak zat aýtyp berin. Eger de siz şeýdar ýene bir golda bir şol Serdar şu näme haramdan tohum tişini ýene şol näme bizim Türkmenistan başyna getirseňiz, onda Türkmenistan geljegem ýok, ertesem ýok, bu düşsem ýok, hiç adam ýok. Hiç adam bolmuyor. Biz onu götün yalan öňünde ýatyp berin, ýöne seren onda da hiç adam etip bilmerdi, säýdinde oýlanyp görün. Türkmenistanda adam galmady. Oň nämesi diwiziýa diňe şu Türkmen halkyny genesiz etmek o. O öz Türkmenim däl, Türkmen bolsa betmez de Türkmen bolsa. Türkmenistan puluny diňe öz üçin, Türkmenistan puluny diňe şu öz götüni goramak üçin, Türkmenistan puluny diňe özüni öldürülmezlik üçin öz harjap dur, hemme atary howa. Hemme adam Türkmenistana gelip pul atyp dur howa. Bizi Türkmenistanymyza çökürdi şol adam. Indi bunyň atajy damal däl. Za aýdyldy, diýildi, edebi Türkmen dilimizde getýär howa. Öz şu Türkmençe gitmejek bolup men kitaplar okap şu öz dilini çekip Türkmen edebi kitaplar okapatyn. Türkmençe aýtmak üçin size, Türkmençe çykyş etmek üçin size o düşünmän olsa düşündirjegem, aýtjagam, diýjegem, boldurjagam. Indi wagt geldi, indi durmal däl edip halkym. Erkek bolmaly barýamam. Daşar içinde de şunda hemme herkese geçmeli. Başka dünýä türkmenleri bolup herkese geçmeli. Dünýä türkmenleri. Dünýä türkmenleriň geljegi Türkmenistana bagly, ho Türkmenistana. Eger de Türkmenistanda şu bir ütüşki edilmese onda yeniden bir 1000 ýyllap öz dünýä türkmenleri çöküp galýar.
Häzir oyna göre hem analiz edin. Hem Irak'ta, Suriýada köp yerlerde Türkmenler ejir çekýär hawa. Günderne ejir çekýär. Täzinde olara howandar ýok. Türkmeni iýe çykanyp. Türkmeni ýigrenýär hawa. O näme üçin Türkmen ýigrenýär? Täzinde şol haramdaň rejimi ýürütülýän, pul berilen, o näme çyldyryň näme dilen, şo ýewreýski sistema bilen hawa, şo näme Türkmen oňa türmeli däl hawa, başga halda dağatmaly. Köp pul almaly däl hawa. Ol öňünden aram gelin şol hawa. Ýöne ol nämeni ulantyryň, haramjadany ulantdy ol näme haýwany. Olam öňünde edil näme köplener keplemene bilen gepläp bilen ogam Türkmenen däl şada bizim prezidentimiz däl getirilen haramlarda şol. Şoň üçin Iziz halkym особенно harwalary ýüzlesin bile. Egerde kelen sizin bir gün içinde Türkmenistan ütketbilmeli ýazdaýyňyz bar. Olamada Türkmenistanyň prezidentini bir günde gawap, haramda odan dipe tıkyp, emme arasynda Türkmenler çağırıp, demokratik boýunça nämeleri saýlawlara geçirip, Türkmenistany ýoly goýmaly we Türkmenistan öz Türkmen halkymyza, öz Türkmen ilimize, öz ýurdumyza iýe çykmaly. Owa. Ynanyň bizim bilim ilim adamlarymyz köp bowa. Her ýurdan bar ilim bilim adamlarymyz. NASA'da işläp ýürän adamlar bar NASA'da. NASA'da hawa, Fransýada, Amerikada, belki ýurtlarda hem ýerde doktor nawuklar bar işläp ýürän hawa. Olam bardan getirip Türkmenistan üçin iş etse, ol pakyla pulsam bir wagt pul bermeden işçi adamlar bar, pensioner adamlar bar. Öz Türkmen halkymy üçin. Güçlü adamlarymyz bar. Bu rejim etjek işi ýok, bu rejim etjek zady ýok hawa. Günde edilen zat haramda gününde, haramda hepdesinde, haramda ýylynda, indi geljekde 30 ýyl program etjek, haramda asyrynda näme etjekler hawa. Haramda asyrynda diňe haramdagyň tohumlary gereýin çeki, keyp etjekler, batky zapovednikde adamlar atjaklar. Geljekde şo öz kıylamyzy, çağalamyzy olajaklar hawa. O çağalamyzy olar barada aýdym aýtdyrjaklar. Çağalamyzy olaryň öňünde kul etjekler. Çağalamyzy olaryň öňünde imindek getirjekler. Öňünden ýydan oşamany öğretjekler. Ana şol biziň etjek işimiz şol hawa. Şoluň etdirjek işler şol hawa. Ýa-da şol ýandaky ýalaklaryň baram, şoňa öwrenşen, şoň etinden geçip sümküne ýeten, şoň üçin olary indi etmek, olary düýünün kökünden goparmasan bolmuyor. Ol rakowy kletka bolýar. Bizim çykdyran adamlary goldamaly, çykdyran öz adamy goldamaly. Şolatda bolmak üçin, şolatda Türkmenistan ütgemesi üçin, şu Türkmenistanda bir öýüşik bolmak üçin, Türkmenistan demokratik döwleti öwrülmesi üçin, arasda adamlar ýokarda oturmak üçin, arasda adamlar Türkmenistan üçin etjek hereketden bilip bowa. O gepinde sözünde logika bar owa. Şu öz Türkmenler içinde $5.000-8.000 deňiş aýlyk alyp, özleri Türkmenistan gitmän aşyrýotdan iş çağırıp bowa. Her bir owa milyonlyk bolup, her bir etraplarda millionerler bolup bowa. Baýlarymyz bolup, öz baýlarymyz bolup bowa. Owa, soň biz atgatly prezidentство bowa. Aýagymyň aşagynda tulla bar biziň. Aýagymyň aşagynda tulla bar. Hemme atlar etse bolýar. Problema ýok hiç. Biz oýyna aýtýar. 2 ýyl içinde Türkmenistany galdyrsa bolýar, problemi ýok. Ýöne şu oğlan Türkmenistan. Diňe oğlan tur, diňe pullar bizim pullarymyzy gitip şu diňe şu haramdagy rejim sakatjak bolup, ortaky belki uçaska polisiýa satyn alyp berýär. Belki polisiýa ýokarda oturan polisiýa satyn alyp berýär. Bil öz götüni gorjak bolup bile politikary, Zirnovskiy, Zyugany olary satyn alyp berýär hawa. Olara pul vermeden olardymy ýa? Olar şu bizim üstüme şu güne haramdagy üstüne ýaşap ýolar. Olaryň villalary bar, olaryň bilet taşyrty jaýlary bar. Täzinde Türkmenistan bary gaýtja, olaryň gözleri görýär. Şolar näme bermesin diýip menden gelip bir çimidan pul dolar berip olara ellerine götünden oşap olara pul berip berýär. Belki näme, belki ol Ýewropeýetlerden satyn aldylar. Oşara mı bu? Fransiyadaky iş adam olarak satyn aldylar, wüzatga durdular aňyrda. Hemmesini haramda rejim wüzatga durdy bardan. Ödem hemmesi bilinýär. Daşy şu Amerikan näme firmalar, şu näme bermesen öňünden pul berilmese hiç edilme olarak bilýär. Indi şartlar bardy, bar ýygynyň kilany goýuldy.
Emme bilýän şatda barada. Moğolyumlar öz araňyzda gitmiş başlaýan. Öz beleki organ işleri öz araňyzda wayenlerle öz araňyzda gitmiş başlamaly howa. Yoş-yoşdan şol näme o? Egerde şol siz şol dogry seçjek bolsaňyz, ýollary ýapyp taşan wagtynda onda onuň özlerden ahal eden yaptırmy diýip operasyny. Onda näme şu haramda rejimiň adamlaryny vilayete koýurmaň. Başga vilayete yaptırmy, koýurmaň başga vilayetyna. Özlerini koýurmaň şeýle öz oblastlarda. Näme hatana diýen şol o hakimler size bagly. Olam götün ýalap berjek owa. Gelecekden siz öz çağalan zor olacak o. Nujeli siz bileniz yok. Sizde ayıp insaf yok mu sizde? Sizin yüreğiniz yok mu? Öz çağalan için. Elinde başkaları için de öz çağalan için sizin insanınız yok mu? Açıdan diğer şey tüm görecek hava. Çok sağ olun. Biraz emosyada gittim, biraz kutlak ettim. Çok başka da yok deyip fikrettim. Aytacak zaten aytıp geçtim hemimizin hem. Sağ olun. Sağ olun köp Timur Serker'de. Bu zatlar diýdiniz. Ine men şu bir diýen zadyňyzy gatyn sürdüm. Haçan aktivistler çyksa, ay biz siyasata goşuljakka, biz gorkýar. Bizden gaçyp başladylar. Halk bizden gaçýar. Türkmenistanyň bulara jaňa diýerler, Hudaý saklasyn ýanky aktivistiň ýanyna baraýma. Laytada Murat Gurbanyň ýanyna suraty düşämi? Meni işten kovallar, men häzir bärde ziýat kalyp ýörün, wraç bolup, men polis bolup, men prokuraturada işläp, men hökümete absurd edip, maňa pul baryn berýär, halky talap ýörün, ziýat kalyp ýörün. Çykaýma hiç ýere diýip aýdýarlar, bunu çykanok. Bolýa, aktivistler gowlamaň, liderler gowlamaň, opozisiýonlar gowlamaň. Ine halk çykdy, ine İbrahim ağa. Näme gowlamaň bir-birine. Agzybirlik, agzybir bolmaly ýa-ni. Ine çykdy bir adam. Agzybir bolun da. Opozisiýa agzybir bolmaly. Bak biz agzybir. Sizde hiç tat yok. Ne öňe gidiş ädim yok. Ne agzybirlik yok. Ne moral taýdan bir-birinize hormat toýýaňyz. Ýöne bir-birini söwüp, bir-birinizden bahany göllep atmaska alyp gelip ýörsiňiz. Ine näme diýäňiz? Opozisiýany gollaňyz, halkdan çykan adam ine İbrahim ağa görgüli. Opozisiýa nämedigine bilen okul. Siýasat nämedigine bilen ok. Çykdy, muny gollaman. Türkmenistana öz garnaşlygyňyza pul berýäňiz. Konsul, pasol bir zat diýse büyük diýäňiz. Türkmenistana ziyatka vermeli bolsa, problem bolsa, gaty şart ýagdaýda ziyatka tapyp çözjek bolup, şonu saklap dursunuz rejim. Bilýärmi şonu? Siz ziyatka vermeseňiz, Türkmenistanyň içindäkiler ziyatka berilen ok. Olar size jaňa diýär, siz iýerýäňiz pul. Olar ziyatka berip şu ýerdäki paraholy saklaýarlar. Ýerdäki parahor hökümet saklaýarlar. Ýerdäki parahor hökümet pul düşüpdir. Olar şol Bermuhamedow saklaýar. Olara meýelep durun bir psih gerek. Bulara goşulmaýan, buların arqyn parahorlyk edip halky talap ýörýär. Düşünüňiz şonu. Men käwagt pikir edýän, bizim halkymyz näme çykaran ok? Bu galmak gerekkä. Hemme zat ustраивать, hemme zat şefler, häzirki şefler gülýär. Daşynaklar azatlykda şolara nalog hökmüne içindäkiler nalog salýar, olur daşynyň içine ýiberýär, içindäkiler pullar alıp hedledýär. Pul gerek bolsa, iPhone gerek bolsa, jaň edýär, ay üstüme plan gelip gitdi. Sen marda sorady. Şoň bir zat bermesek bolmaýar diýip, allap ulardan pul alýar, bulardan 1000, 2000, 5000 ýiberýär. Bular şu hedre diýip gelip ýörler. İçindäki polis MHM'ler olardan pullary sağıp ýatýarlar. Türkmenistanyň prezidenti parahorlara görýär, ay halk saklasa bolýar, bu bolsa baýlyklary oglap ýatýar. Umuman her kime şu şertler gelişýär. Ýöne biz bir zada düşünemiz. Bu sistema, parahorlyk sistemi. Şunu aýryp, arqyn döwüşini kakıp, içinde ýaşap, jip sürüp, firmalar açyp, ya kärinde bolup, ya da daýhan birleşiginde ýanky yer alyp, potrotçu bolup, baýap bolýar. Arqyn. Kanun bozmalylar. Hiç ýere gitmeýärler onuň üçin başga döwletlere. Başga döwletlere öz
maşgalaňy alyp diňe gezmeýän etmeli. Biz dolanmaly, biz içine oňarmaly. Bizim Türkmenistan dogdogy ýerdi. Şeýle dogdokda bir psihbalnoy Türkmenistan dolandyryp dogdogyň içini psihbalnoy etdi. Psihbalnitsa. Biz düzeltmeli şonu. Şonu düşünün. Indi näme etmeli diýip köp ýerler. Men aýdyn. Birinji 2-3 adam inanýan adamlardan Telegram gruppa edin. Men habar tutun. Men size düşündürün näme işler etmeli hiç kim bilmedi ýaly. İkinci, şuryaly halkyň hereketleri bolsa, ine adam çyksa goýulmaly. Ya ýanyna baryp çay çykay. Şo ýerde bir käse çay alyp ber, şoňa da özüňe de oturda gürleş goýulmaly ber. Öňe çykýanlar goýuramasaňyz, goýuluk bermeseňiz, inniki çykanlar çykmaz. Çıkarlar. Ben köpünden eşitdim. Ine aeroportun ýanyna biri bizim vatandaşymyz aýtdy. Murad aga men 10 gün oturdum şöyle. Hiç kim gelmeden gitjek bolup hemme adetdim men kowdular diye. Men polisa. Öýe geldim. Adamlar jaň edip aýtyp başladym. Dabay çykaryň menim çykjak diýsem, men bilen hemme swýazlaryny ýakdylar diye. Siz o urup durun, sizi gynap durun, gamçylap, sizi kanunlaryňyzy, haklaryňyzy ogurlap, gynap durun adamyň ellerini ýalýan. Şo bir zat diýse aýagyna ýykylýan. Ýöne size ýol görkezýän, size kömek etjek adamdan gaçýan. Ne şoň üçin işler düzelýär. Bu normal. Düzelmeden sebäbi siz özüňiz kelleňizde ýa-ni matritsany çalışmaly. Size prakaçka mazgov gerek, ýa-ni prakaçka etmeli kelleňizi. Düzeltmeseňiz bolmaýar. Siz aqsada gara diýip dursaňyz, garada aq diýip bir yalan döwletde, yalan durmuşda ýaşap ýörüňiz. Yalan fantaziýalarynda. Seredin beýlikleri. Hi Türkiýede biri ýa-ni aeroportda gidip şuraya ýol açýarmy? Ýok. Hi Türkiýede biri gidip şuraya gidlenýärmi? Ýok. Hi Türkiýede biri köçe çykynda polis bar diýip gorkýarmy? Ýok. Hi Türkiýede biri pasport çalışmak üçin ýyllar sowýarmy? Şoň. Ýok. Näme Türkiýede bolýar, näme Türkmenistanda bolanok. Näme Türkmenistanyň raýaty üçin bolanok. Oň bir sebäbi bar. Berdi Muhammedow sizin üstüňizde tüý kurdy. Indi sizin raýatyňyz aýyrjak bolýar. Türkmenistanyň wezipelerini ogurlap utordy. Öz schematyna gitdi, paçalyk schematyna. Men öňden mähir aýdypdym. Konstitusiýany ýetgedi paçalyk boljak bolup aýtdym, imza oturdyňyz, çykmadyňyz. Onun ýerdinden 28-de çel 25-de çel biz adamlar galdyrmaly diýip, ýa-ni galdyryp hemme zatlar düşündirip çeýnäp berdik. Ünsem bermeden gaýtyp üstümizden urluňyz. Hiç kim çykanok we siz boşlaý diýip. Biz boş diýär, siz boş. İkinci, ine häzir Türkmenistanyň prezidenti şey diýär, häzir saýlawlary geçirip saýlawlara barmaňyz siz, barın sesleriniz ogurlanýar. Bütün dünya ogurluk bolupdy. Häzir eýýem içinde hekimlere zadany berildi. Hemmeler zadany berildi. Eýýem bulur hekimler demeň edinjiklerim ýok. Bu gapdamda emheme, bu gapdamda emheme, öňünde emheme. Hiç bytna bilen yok men edämeli. Üçüncü, öňünde aýdyp dur, häzir prezident edip ogluny goýar. Ömürlük halk mazladyň ýolbaşçysy bar. Nazarbayev ýani. Bu sistema şeýle. Ondan soň näme eder? İksany ýa-ni gaýdyşmaýaly balany tiýip ýören öýüne oturmaly ýaşullar çykyp gürlerde şunu paçaýda arkadan ýyly gerek, bize arkadan asyry gerek, biz ömür gerek arkadan. Şu bizim paçamyz diýip meýlep durun. Goýun ýaly, akmak, kellesi işlemeyen adam paçaýlarlar. Ine unutmaýarym. Ondan soň ýene bir iksany, ýa-ni odan terpekli 7 saat oturup eýýäm tiýesi gelýän adam saklap gürlederler. Emhemen tehnikasy. Olam turup ay şunu paça etdik, indi paçalyk gerek diýip, ýa men tuwalýada goýberem, o men aýtdym diýip bunu goýberler. Aýdar şol, beýlikler böküp durarlar. Men size gurun verdim. Şo ýerde diňe repetisiýa etmek üçin şolary 7, 8, 10 saatlap saklaýarlar. Tuwalýada ýörmän. Ýaşlary. Ola hiç paça şu dünyada bir bolmadık zady boldy diýip aýtmak bular hiç zat düşünoksa bular
Bular türmede gıynalıp aydılýar. Bular ýanky täze sistema MHM. Şu ýaly bular gıynalyp gürledilýär. O zaman olarda näme barşýar? Ya Türkmenistan prezidenti size yol açıp berer. O şu öz yolunu taşlap, paraxorluğu taşlap, vaq mehirlik rehimli gelip size yol açıp berermi? Mara vardı. Halkın suya döştü. Barıp sorum adam näme ýagdaýyňyz diýip. Çopan näme? MHM çopan oydurar, soň ýana bir kät çay içip öz maşinini 10 minutdan görkezdi. Halky görkezmekde gitdi. Bir psihtaýdan kelletigiden kiniz bizda diýeler. Vatan programmasy nähil bolýar? Men ine gürleşdim. Türkmenistandan aýtdylar. Murada vatan programmasyny taýýar edýär. MHM oturup seredýär. Bir daha ýalňyş bolsa bizi gaýtarýar, biz ýene de çat ýagdaýda düzelip kesip aýryp diňe 500 ödek prezidentiň adyny tutup diňe hormatlanýan arkadagym, gahrman arkadagym diýip aýtdyryp şonu ýazyp ondan efire çykýar. O ýerde şans ýok başga dagtar aýtmana. Saýlawda şans ýok. Meclisde şans ýok. Halk Geňeşinde şans ýok. Hökümetde şans ýok. Prezident vice-premierde şans ýok. Ministrde şans ýok. Polislerde şans ýok. O ne diýen kim? Ýene özümiz. Näme Berdimuhammedow edýändir öýdýär. Ýok. MHM-daky işleýän terroristler. Ine şu şeyden soň şuňa geldik. Şu şeyden soň ine şu ýolda gidip paçalar var ýa-da vatanam satdyrýarlar, şu dönükler şular. Bir de ýagam gerekkel. Ünsörüň daşyndan gelip ýagalan ok bizi içinden dören bir beýnamyz, wyjdansyz, mäläp duran bir haramzada kelleti giden bir adam edýär. Onu meden ok. Ýanyna arkasynda türkmenler gata kılly, türkmeni garip eden, bir-birine uruşturýan, türkmeni bir-birine ynantyrmaz ýaly garyplykda saklap, öz gyýylaryny pulna satdyrar ýaly, şu ýaly halky gyrp duran adam mı? Onun adam Hramow. Ýadyňyzdan çykarma. Bul oýnatgy, o psihiktaýdan giden kelleti giden oýnatgy. Ol düşünen o. Ol halka kömek etjek. Ýöne Hramowyň gulagyny düşünüp dur, şunu etsen seni öldürmeler, şeyder, beýderler diýip, ýa özüň gora diýip halka batyş etdirýär. Olum gorkup hemme zat beklep ýatyr. Ananyň köçe çykmadan adam şonu gorkup şunu etdirirler. Ýa maksat paçalyğa geçirip o paçalygyn ýa türkmenler halka satdyryp onun ýeri ýok. Bu ýaly baý ýurt nirde bar? Aýdym. İsrailde barmy şol ýaly? Ýok. Nirde bar şol ýaly baý ýurt? Orta Aziýada iki tane ýurt bar. Gazakistan we Türkmenistan. Gazakistana Russiýaly boldy utordy. Indi Türkmenistan kim alýar? Türkmenler diktator sistemany gurup arxitektorlar var. Jadam Hramow ine şolar alýar. Olam o döwlete eltip berse, ýa muny berge batyryp, ýa bergin hatawyny alyp eltip berse şo döwleti, şular şo döwletiň ömürlük gahrmany bolýar. Kytaby ýerler. Biz näme kytaby ýer? Dönük öz watany satan, öz watany gidiren bir özüni oňar bilmeýän halk diýip ine kytaby ýer. Ine boljak zat. Şoň üçin indi pikir edin. Siz şu Türkiýede işlemelimi ýa hemme zadyň taşlap Türkmenistana duru ýollarına girip Türkmenistany ata-babalarymyň mirasyny wagtlaýynça oýan mirasyny halat etmeli. Ine özüňiz pikir edin indi. İbrahim Ağa çykdy, şoň ýanyna baryp bir ýygyny ýa goýmak. Şoňa kömek etmek. Şoňdan ýanyna durup podдержка bermek. Kim öňe çyksa, jaň edip podдержка bermek. Ine şu zatlar etmeseňiz öňe çykjak bolmaz. Näme üçin öňe çykan oklar? Ay çykýan edýän halka pabaraban. Sen kösenýän edýän halka pabaraban. Men özümde duýan. Mesela aýdym, özümde. Utonyan Türkiye varanda menden kaçýarlar. Utonmar mı özüň? Senden adamlar kaçýar. Sene bular spasad etjek bolup ýa-ni bular kanuny öwredýän, bular kömek etjek bolýan, düzetjek bolýan. Ýewropada ýaşap hemme zada gözüň ýetip, adatly görüp
şuraya halk yani şuraya döwlet grup bolýanyna inanyp görüp öwrenip şuraya berjek bolýan alın ederin şunu hemmemiz goşulyp isleyen adamyny prezident edip taýlan ýöne demokratik sistemasy bolsun biz ýygy gaýdyşlyk bolmaz diňe öňe gidişlik sen näme atýar onuň pikir edin sen nira barýan men nira barýan men Ýewropa döwleti bilen diňe ötüşe barýan gönaýdyn ýöne siz nira barýan Türkmenistanyň raýatlar nira barýan menim Türkmenistanyň raýaty menim pasportum hiç kim al bilen ok almadam men Türkmenistanyň raýaty men ata-babarym şöyle doguldy men ata-babarym gan nökdi şöyle iki babam uruşda boldy Anarýymam gaty baý adamlardy Sovet hökümeti bilen uruşup ýa Türkmenistan üçin köp gan dökdiler näçik men bir tany özüni oňorlayan mäläp duran adama öz watanyny gidireýin näçik ine şoň üçin men uruşýan men şu ýerde galan dogun arnaşlarym näçik men olary kömek etmeýin men ýagdaýym maka men gurläp bilýärkam hereket et bilýärkam risk alyp bilýärkam näçik kömek etmeýin şurýaly pikirlerini çalışın hormatly watandaşlar häzir ine Warşawada pul gazanyp bolýar Türkiýeden $100 köprek diýseňiz ýa gurru edip hemmeti gidýär şöyle utanma bular täze gulçulugy watansyz gullar hökmüne gidýär bular pikir edýär geroy bolup gidýär bular pikir edýär men şu ýere baryp gazanyp bütün dünýäni satyn alarym ýok sen şu ýere baryp birine gul bolýan o gul alýan pullary bilen hiç wagt baý bolmaz ine tapar aklın açık düz ýöne hemmemiz galyp edil üçüne galman Türkmenistan çalışdyk hemmemiz baýýar baýlykla ýeterli köpün ýeterli hemmemiz biz köplükde 3.750.000 adam var Türkmenistan'ın içinde daşında ýetýär şo baýlyk anladın şonu etmeyen iň kıyın zady edýär ölýär işläp 14 saatdan işläp kösün ölüp gidip oturýar pikir etmeň 10 saatdan men işleýän köprek galanýan diýip hökman bir ýerden bokum çykýandyr saglygynda şoňa sertap bolmaly ine ýollar ýapyklat diýäňiz men size ýürüýte neme görkedeýin ýoluň açykdygyny häzir hormatly watandaşlar Serdim, vatandaşlar. Yine yollar açık, görüp durursunuz, uçuşlar, zatlar, gidip duranlar. Yine men size şu yolların açışını görkedeýin. Serdim. Pardon. Yine serdim, yollar açık. Pardon. Yine serdim, yolun açık. Niye de yapıyor onu? Yine Türkmenistan'da. Yine Türkmenistan'ı öğrenin. Yine söyledim. Türkmenistan'ın daşının yolları açıktır. Koyan mı? Yine. Türkmenistan'ın içinde samolyot yok. Yine bu samolyot проездной, transit. Bu samolyot transit, bu samolyot transit, UPS, yani dostavka. Bu samolyot transit, bu samolyot transit. Türkmen samolyotları T kaptan başlıyor. T yok samolyot. Yine şular ünsverin häzir yine Kazakistan samolyotlar uçup ýatyr. Yine ýakyn uruşlar boldy Kazakistana uçup ýatyr. Özbekistan uçup ýatyr. Yine Türkmenistan boş. Yine bolup geçýän zatlar. Yine Türkmenistan daşy görýän näçe samolyotlar. Yine Türkmenistan bilen Afganistan boşdur. Şu ýa zatlar bolup geçýär. Sebebi Türkmenistan'ın prezidenti
saýlawlar geçirip bizim watanyňyzy ogurlap dur. Muňa içinde adamlar gerek. Ol opposisiýonlar çykdy. Onuň için gorkýar, howa gorkýar. Ýöne esas maksat bolýar. Türkmenistanyň içinde näme opposisiýonlar barmy? Türkmenistanyň içinde näme? Halk muny galp ülürjek bolýarmy? Howa galjak bolýar ýöne entek ýaňy adamlar galp başlady entek maýwa. Ol beklep hiç gymylma. Bütün dünýäni ağlap, siz saýlawlar gelmeň, falsifikasiýa edip, falşiw edip, saýlawlar geçirip, öz ogluny berilejek. Şuňa da bir ýene ýuwudyp otursak, ondan hormatly vatandaşlar, men sizi kutlaýan, paçalara barýar, raýatlygyňyz Türkiýedaky ýa Amerikadaky raýatlygyňyz awtomat ýetýär. Onu aýyrmak gerek. Täze paçalyk bolsa, şu günden başlap, şu pasport günden başlap, size täze pasport gerek. Täze pasport berilmez. Sebäbi Türkmenistan prezidentiniň men içinden eşitdim, maksady sizi raýatlykdan aýyrmak. Sebäbi size içine girdirse, siz daşynda eýem azatlykda ýaşayan adamlar apasny bolýarsyz. Gata apasny Türkmenistan üçin. Şonuň üçin sizin esasy ediljek zadyňyz Türkmenistany Türkmenistanda düzeltmeli. Sizin esasy ediljek zadyňyz ýollar açyp Türkmenistana gelmeli. Ine başga açy ýok. Şonuň üçin hormatly vatandaşlar, biz size informasiýa berýär, biz size düşündürýär. Biz bu zatlary size gözüňizi açýar. Sebäbi 1991-nji ýylda ýatyk kaldyk. Niýazow Ernal hemmedi. Arky ýeke kandidatly saýlawlar geçirdi. 2007'de zahvat etti Berdimuhamedov, yine de ukulak kaldı. İnnihada 2021'de, yani 15 yıldan sonra 2022'de täze zahvat. Senin 91'den 2006'da 15 yıl oldu. Dekabrda 2006'nın zahvat oldu. 2007'den başla yine 15 yıl kadar edin 2022. Yine täze zahvat. Sebäbi 15 yılda bu prezident bol ýady ya. Bu fizik taýdan dolandyryp bilen ok. Hökümet çalışmak etmeli. Kimi goýsun? Daşynan adam goýsun türmäge basarlar. Diňe ogly. Başga açy ýok. Nowotdan daşary eder ýöne geçirmeli wagty talol geçmen öňünden falsifikat edip oglap gider. Ine boljaklar. Ine şu ýagdaýlar biz size ine opozisiýa bolup analiz edip içinde maglumatlar aýdýar. Oýunyň şu gerek oýunma tamam. Soň oýunyňyz poýuldan soň besполезно. Uje bolmaýar. Sizi gamçylarlar, paçalyk bolur, zindana taşlarlar. Häzir Dubaýa bar, bize basowka etkör ya eşitdiňmi basowka bar Dubaýda? Ýok. Basarlar, gerek bolsa atarlar. Paça çykarsa, ýa-ni atyn şonu ýa atarlar. Hiç pravozlaşytlyk galmanyň haky ýokdur. Paçaly ol. O sizinkiler ol paçaň döwleti. Paçaň döwletinde de paça isleýän kanuny goýup biler. O ýerde ýa humanizm, konstitusiýa ýok. Konstitusiýa aýrylýar. Başga döwlet sistematy bolýar, paçalyk sistematy. O ýerde 10 san zakon. Hemme zat diňmen aýdanyň bir tursa atyň zindana, atyň beýle bolup tutuşmaly. Ine şoňa bar ýa. Eýem fizik taýdan, ýa realna bardyk şoňa. Inni juridik taýdan bar ýa. Men şunu size aýtjak bolup, şunu ýetirjek bolup, jan edýän, siz pikir edýäňiz, ay men neme diýenler diýen. Ýok, o diňleşdirip görün. Türkmenistan ýere bar ýa. Ýewropaň ýere bar ýany görüp durun men. Ömürçek bolan näde bilin görüp durun. Ben ýere diýär. De ýa 15-nji asra paçaly. Men öňüme ýadım. Timur, egerde bir zat goşşok bolsaňyz, goşun, bolmasa efir oturar şuňdan. Bizim esas maksadymyz İbrahima ine aeroportda otyr. Halk şunu goýlamasa, başy goýlamasa hiç kim. Aktivistler şoýra barmalar etdik. Diňe halk goýlamaly etdik. Halk barmasa onu goýlap ýok boldy. Aktivist barsa, şurha biz aktivist bolasymyz ýerenok, DBT bolasymyz ýerenok. Onuň bizi ýa-ni türmäge atýarlar, bizi at diýerler, bizi çapma diýerler diýip bir topar atmaska tapýarlar. Ine ýürüýt aýtdyk. Şular barsa barar, barmasa barmasyn. Näme diýerik?
Siz bir meneşleyen Timur? Ova. Yine bir daha koşacak bolsaňyz da yine wagt geldi. Koşun. Bolmasa efir yapaýdyň. Aýtjak atlama aýtdym, diňe aktiv bolmaly, başga atjak, diňe aktiv bolmaly. Watanymyzy, ýurdumyzy ermeden gidirmeli däl halkym. Awalym. Sağ olun. Hormatly vatandaşlar. Şunun bilen bir efirimiz oturýar. DWT güreşýär. TSD öňüňde ine de bizim innik testimiz ine saýlawlar guturan soň biz netije çykarar. Ine şu ýerde biz netije çykaryp hökmen habardar eder. DWT hökmünde men lider hökmünde gidýänmi ýa durýanmy ýa näme diýänmi? Ol DWT aktivistler çözer şunu meseleni. Men olary öýtükdigim aýdam. Şonuň üçin şo güne çelli biz soňuna çelli görüşýäris. Şo günden soň egerde sizden netije bolmasa, onu hormatly vatandaşlar, edýänler biz öz ykbarymyzy özümiz çözmeli. Bize gelip çözüp berjek adam bolmaz inanyň. Sen näme çykalaň, ol näme çykalaň, indi gurun tordy. Sen özüň birini çykmaly. Şu ýaly ýagdaýlar. Şoň üçin size birinji bilen jan sağlyk hemmäňe, ikinji bilen azatlyk we adalatlyk arzu edýän. Sağ olun, edýärler.